Ýewropa ýurtlarynyň bir näçesinde koronavirus bilen keselleýänleriň sanyny saklamak üçin çäklendirme çäreleri gaýtadan güýje girizildi. Fransanyň käbir şäherleri 24 saatyň dowamında 13 000-den gowrak täze hadisanyň hasaba alynandygy sebäpli köpçüliklerin ýygnanşyklary çäklendirdi. Ispaniýanyň paýtagty Madridde böleklerin gulplama çäreleri güýje girizildi. Bütün dünýä Saglyk Guramasy Ýewropada COVID-19 ýokançlygynyň häzirki derejesiniň virusyň bahar faslynaky derejesinden has ýokardygyny aýtdy. We do have a very serious situation unfolding before us. Weekly cases have now exceeded those reported when the pandemic first peaked in Europe in March. Last week, the region's weekly tally exceeded 300,000 patients. More than half of European countries have reported a greater than 10% increase in cases in the past 2 weeks. Birleşen Ştatlarda pandemiýadan ölenleriň sany 200 000-a golaýlar. 20 sentýabrda Washington şäherindäki Milli Saborda virusdan ölenleriň hatyrasyna 200 gezek jan kakyldy. Bu aralykda ýurdun ýokary derejeli saglyk işärlerinden biri ýüz maskalarynyň virusyň ýaýramadylygy üçin iň gowy gorawdygyny we geljekdäki sanjymdan has gowy netije görkezip biljekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň ketelleri gözegçilik we öňüni alyş merkezleriniň başlygy Dr. Robert Redfield bu barada Birleşen Ştatlaryň krizise garşy alyp barýan işleri hakda ýurdun senatynda geçirilen diňlenşikde aýtdy. These face masks are the most important, powerful public health tool we have. These actually, we have clear scientific evidence they work, and they are our best defense. I might even go so far as to say that this face mask is more guaranteed to protect me against COVID than when I take a COVID vaccine, because the immunogenicity may be 70%. And if I don't get an immune response, the vaccine's not going to protect me. This face mask will. Birleşen Ştatlarda ilkinji göçme COVID-19 synav enjamynyň ulanışyna ygtyýar berildi. Visby Medical Laboratoriýasynyň synaw enjamy PCR ýa-da polimeraza dynjy reaksiýasyna ulanyp synaw geçirýär we 30 minutda onuň netijelerini berýär. Bu elýeterli PCR synawlary bilen deňeşdirilende uly öňe gidişlikleri. Häzirki PCR synawlaryna görä synawlary ýygnamak nokodundan laboratoriýa iwerilýär we netijeni näsaga gaýtarmak işi bir näçe güne çekip bilýär. When you have a test that provides that kind of rapid testing capability, you're able to make decisions rapidly, communicate them to the patient. It means that patients will get the best possible care. Beýleki kampaniýalar virusda ýa-da virusda bar bolan biloklary gözden geçirýän we 15 minutyň içinde edilip bilinjek çalt antigen synawlaryny tasdiklatmagy synanşýarlar. Bu synawlaryň takyklyk derejesiniň laboratoriýa synawlary arkaly gazanylan 95 göterim bilen deňeşdirilende 80 bilen 90 göterim aralygynda dygyna ynanylýar. Käbir saglyk resmiýleri giňden ýaýran arzan synawlaryň takyklyk derejesiniň hasaba alınıp bilinjektigi barada dawalaşýarlar. Bütün dünýä adyk maksatnamasy COVID-19 pandemiýasynyň ykdysady täsirleriniň keteliň özünden däl-de açlykdan has köp ölüme sebäp bolup biljekdigini duýdurdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşinde telekonferensiýa arkaly çykyş eden bütün dünýä adyk maksatnamasynyň başlygy David Beasley Nigeriýanyň, Yemeniň we Günorta Sudanyň töwekkülçilik bilen iň köp ýüzbeýdi bolýan ýurtlaryň arasyndadygyny aýtdy.